way back. For a possible Ministry of Health screening, please do not change your seat. Yürüdü valla. Dostlar, şu at Norvegiya yurdunun paytaxtı Oslo şäherinin aeroportundan biletimi transit bilet aldım. İlki Oslo, soňra Polşa, Gdansk diýen şäherine. Norvegiýa geldim. Aslında Schengen vizam bolsa transit bilet bilen geçip bolýar. Ben Polşa. Ay pasport kontrole geldim. Girişte allı pasportu gördü. Hey, neye çekişe can etti. O tayına, bu tayına, içine her yerine etti pasportun. Son neye çekişe geldi. Son bir daha loop olan terede otur. Bilemok vizam çın näme şonu görjek boldum. Ay bilemok gülkümem eli, ağlatmam eli. Hemmeksi geçip gitti men. İnsan men aldım her gün neye çekişe. Men pasportun başında. Benim soruyan problema näme diýende. Soň aýtdy. Gönül Polşadan bolsa has powar diýdi. Sebäbi Norvegiýa bu temalarda birazjyk gatrak diýdi. Germaniýada şonýaly. Aslında Germaniýada zat bady, bilet ardan bilet. Germaniýa hat erret bolansoň, hat sistemli olansoň bärik alın. Bärsem Germaniýadan test tarawjok. Ay eýtdi. Anada bir saat dogry garaşdym. Ahir soň hesady batyp geçdi. Ýöne Gönül Polşadan bolsaň hat powar diýdi. Polşa men Polşa gön gitsek boldum. Ýöne biletler gatgymmy. İstanbuldan Polşa biletler gatgym gymmat. Öňränen alsaň belki ardandyr, onu men biraz icraatdan da etdim. Şonýaly şu hat hemme da gowy. Näçe şowtlar bolsa da soňy gowy piste bolýa, gowy torda bolýa. Indi bagajymdan berdim. Şu hat pasport kontrolünden geçivermeli. Başladı. Yani şonu aýdaýyn dedim size. Eger şunýaly bilen bir Ýewropa ýurtlarynyň, Schengen ýurtlarynyň birine wizaňyz bolsa, ilk bilen gönüş ol ýurda gitseňiz has bolar. Aslında transit bahana bolmaly, problema bolmaly ýöne.
Bilemok. Bizim pasportlar üçinmi? Kän gör. Tıpkın pasport görmänlikler üçinmi? Biraz problem edip bilýärler. Bulam aklymda bolsun. Indi netijeden Polşa ýöremeli. Polşanyň Gdansk şäherini Banyarak ona havalaştılar. Dostlar, 4 günden soň hemmäňize täzeden salam. Şu wagt Polşanyň Leborg diýen bir kiçik şäherjetinde bärde bir programmaň üstülen geldim bärik. Indi 6, 7, 8 aýdat bärlerde şäherde bolan netijeden hemmäden gowy şähere öwrenip başladym. Böyle bir kiçik şol tigirim bilen bir saatda aýlanyp durp bolýa. Ýöne gaty owadan internetden teredip görseňiz ýap-ýaşyllyk hemme ýeri tokoýuň içinde tokoý we köl we adamlar gaty gowy güler ýüzli burada sorasan jogap berjek bolýarlar. Şäherçäň içinde kän ingilisçe bilýän ýok, ýöne ýaşlarynyň köpüsi ingilisçe bilýär diýip pikir edýän. Şu adam bärik ılgamana geldim ýerden. Gowy, gowy, atwa ýapraklar dökülip başlady ýere. Aratdaja şunýarak bärik gelip ıglap bilýäňiz bärde basketbol, voleybol oynap bolýar, futbol bolýar we iki sanaň haňyrda bir bärde biri. Hemme apa? Indi men bärik bir programmaň üstülen geldim. Eger gyzyklanýanlar bar bolsa, onan bir video şeklinde düşündirip biler. Göreli. Hemme de gowy. Netip bolsa Polşa hakynda soň gowy planlarym bar. Başga Ýewropa ýurtlaryna gelme planlarym. Olar hakynda netip bolsa gowy videolar gelip durar. Hemmäňiz men bilen galyň diýin. Onda indiki videolarda görüşýänçek. Hoş sağ olun.